Türkmenabatyň Hime kärhanasynyň himiýetçileri Pekin paýhasy ummany magtymly Praga ýylynyň her bir gününi, her bir aýyny ýokary zähmet görkezjilerini besleýärler. Bu baýry kärhanada şu ýylyň 4 aýynyň jemleri boýunça 66 million manatlyk önüm önürilip, netijeli işleri alınıp baryldy. Alaytyda ýurdumyzyň oba hojalygyna giňden ulanylýan fosforly mineral dökünleri, şeýlede himiýa senatyny möhüm ähmiýete eýe bolan kukurt kislatasyny öndürmekde ýokary görkezjiler gazanyldy. Degişli döwürde fosforly mineral dökünlüň 55.600 tonnasy taýýarlanyp, meýlama 121 göterim amala aşyrly. Kärhanada ýanwar-aprel aýlarynyň dowamyny kukurt kislatasynyň 51.700 tonnasy öndürilip bellenen meýlama 103.14 göterim ýerine ýetirildi. Kärhanada döwrüwap kukurt kislatasy önümçiliginiň işe sazlaşykly ýoly goýulyp, bu ýerde taýýarlanýan önümiň hiltaýdan ýokary derejede çykarylmagyna uly mümkinçilikler döredildi. Döwrüwap önümçilik dethatyny işiň tehnologik ýygydarligi kukurt eredici we süzüji bölümlerde, peç hemem täsirleşdirici bölümlerde, absorpsiýa, suwuň dozuny aýyrjy, suw sowadyjy bölümlerde, suw aýlygy hemem turbina bölümlerine amala aşyrylýar. Awtomatik usulla dolandyrylýan önümçilik dethatynyň işi tejribeli hünärmenlere ananyp, önümiň henne aýratyn gözegçilik ýoly goýulýar. Ýerüte awdallaşdyrylan barlahana şertlerine gelýän çeňmalyň ýagny kukurdyň düzüminde saklanýan organik maddalary, olaň çyýrlygyny, küllügini, turşulygyny derňemäge şeýlede taýýarlanýan kukurt kislatasynyň düzümini ýakylmadan soňky galynlygyny, azot oksini, durlugyny hemem göterimlerdäki konsentrasiýasyny barlamagy, derňeňlere çalty taýkyk ýokary derejede geçirmäge giň mümkinçilikler bar. Kukurt kislatasynyň önümçiliginden başga da kärhananyň beýleki önümçilik bölümlerinde önümlüň durly görnüşler taýýarlanylýar. Şol sanaň boýurmalar boýunça ýola goýulan elektrolitin, gazy görnüşli kislorodun, oksigumatyň, polietilen turbolarynyň önümçiligi bellenmäge münasipdir. Hime kärhanasynyň agdyr işgärleri eşeretli zamanamyzda döretmäge öňjeli zähmet çekmäge açylýan giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemem arkadaly Gahrman serdarymyz hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler.